öyle bir şeye bağlı. İstanbullarda. Ama görsün İstanbul basit. İstanbullarda. Çok güzel parti oldu değil mi? Aynen. Çok güzel oldu. Aynen. Gelmeyen İyi de İstanbul etiyat. Arkadaşlar. Gome. Gelin. Yoş yoş. İnsan ne mesela ortamı? Ben denk dedin et yana. Avlu etime, ne etime? Biz nerede? İstanbul'da. İstanbul'un nerede? Şirin evlerde. Şirin evler. Yartuğluk'ta. Yartuğluk'ta. İstanbul'da arkadaşlar Gome. Gelin. Eti yele. Daha sedef. Yaman. Emme rat. Daş. Daşta. Biliyorsun değil mi? İşte, короче. Давай, удачи всем. Batır. Bol poz verse tutuşuyor. O da oradan. Hoca şöyle bak. Yiğit görelim şuralardan men dıynan kamlardan Hasan dinar kam. Ha. Ene yerden nari. Can edip koymadı. Oy abla. Gelmenli. Sana şaşırıp pişirip koydum kapırgadan etten. Ay komple et gelsen ol ya dedi. Menem bunun var ne şu at kara der oluna öyne gelen olacağın et ya bana. İdine gidivermeyin dedi. Ama ne yapçınıysam sana oyun etmedi ya Elif ilk koytturdu ya. Onu yegenin sınat ya onu Elif ya onu ödeydi onu. Ben ansat men yerlerden gelip kara der olup şu adın idine gitmek. İşte nem çok avalım hava. Men adır bar tarelkasını görmeni idime gaytmayanım. Neme varmış toğun, kartoşka, baklacan varmış, üçü tıgalıptır, olum yananmışın. Kuyukmuşun. Menin şundan şörük kuyuk imel, neyley bu İstanbul? Ama, durmuşta neden de kösen ben yaşap bolyaka. Bana şun yazsanız anay derruçuk. Neyle olunla yaşap bolyaka bir göreyim ne? ayrılık olur ki benim için üzülme. Hava bana ben size açsam 2 gün bundan bilet almana beni idime uğrattılar. Nememişin hava damp durmuşsun. Benim idime gayttim bugün bana can ettiler bol derecuk yetiş bilet verildi. Manenni şipille bilet alıp gelen hava İstanbul gönlüme değdi. Söyönüm gönlüme değdi. Söyönüm çıdar yerler gönlüme değmesi. Onun için çarene gitmek bilen taptım. Bolşunuz şu olsun. Mana şipille ılgak gelen mana. Mana men size açsam Türkiye geleliyim mer 4 yıl boldu. Anardan gaytdım arsız olup men jay salacak, maşina alacak, ay plan iş kuracak diye. 4 yılın içinde jayım yartı oldu. Tek dolu biten ok. O vaxtam gopolon olup men Türkiye gitsem ol ya dip bir san jorama men size $100 uğratacak men sana diyen olup ay gitsem ol da attin o söz verip gaytdım $100 uğratacak sana diyen ol. Gelenme $450 uğradı öyle bana yanka. O da bana her gün canet ahir nomrum tədredim bugün bir yerden yine tapmaz mı beni? Sen bana söz veriptin $100 diye. Keşke onu geleyin nöğürlem uğratsadım bana. Çağlarım anardan gelece emin yartacağı ne edip barayım. Neyem olmalı ne berinin hali. Hava mana men yine açsam biz Türk bönçülükte
ullukan jay salmak moda bilýäňiz mi? Kirpişden plan jay salmak, arka üstüne awunyp duran jay salmak. No, bir-birinden galmajak köp şip jerşip mana. Awa. Bir goňşudan göçüp gelýärse jay salsa o jaýyny bitirýänçe iç kesel bolup, iç urnup bolup näp salar kaýpy jaýyny. Awa mana. O bitiren soňam ýola çykyp seredip, "Vay, menkiden beýik bolupdyr" diýip gapdala seredip, aňardan seredip, "Menkiden beýik bolupdyr" diýip. Menem salmaly ýa menem etmeli diýip şoň uşkuna düşüp bilýäňizmi? Awa, gije gündüz ýatyp bilmän. Ey, duruňa götegeydiňiz-a? Beýtmäňa. Mana soňa büdüräp, mana soňa ýykylyp soňa mana agladyňyz-a, beýtmäňa. Awa, menem mana şolaň biri boldum-a. Awa mana oyna yeni likir. Awa. Oyna yeni likir. Mana şuň kösegi şan diňläp bugunluk bergiden kurtulduk. Nämeden bolsa bugunluk unuttuk. Awa bir likir däp bir şip jerip bir tans etdim. Iň soňkudan göräýin de prosto ayda ýözüm. Awa. Bugun mana özümçe japaklara gelen ollum bol. Prosto göräýin de. O taýyny Türkmen galan 3 magazyny daýypdyr abi. Hayırdır? Näme bolýar size? Ha Arslan? Näme bolu? Aýdyň hani? Bu näme boluş mana? Bugünlerde mi görkezjekdiňiz siz Türkiýede? Mana bara meni endi yorunjada getiriň men höjek bakaýyn diýdirdiňiz eýmini? Mana men bir belle galyp bir höjek almasam bolmaýa. Boşuňyz şi bolsa. Awwa. Ay. O mana oturup käpille oturup mana ýaşlygym ýada düşýärdi. O mana men Tahtybazarda şäherde ýaşadym da. Tahtybazarda şäherde ýaşadym bolyn. Öýümizden gapdalyna park bardy. Parkyňam gapdalyna pita çok bardy. Her gün aşam pita çoğu gidip mana bir tans ediyorduk gara. Bu ses yok. Ovamızın oğlanları gelip yanımıza gelip şöttirip mana tans ediyordu. Akkam bir sersep eli çiğbukla geliyordu. Urip öyak ediyordu. Mengli seni kim alsın pita çok da gelip bördün diyordu. Akkam canvara mana yaman köpay diyordu. Kapinam gurpladı girem son. Kapinam gurpladı. Aynadan kaçıp yine pita çok diyordum da mana. Nehil gowdy aşwagtlam. Awa, näme olur ey? Ha? Näme olur? Näme yorum ýazaňyzda dükürdiýdiňiz, ha? Beýtmäňa ey. Nämeňizde dükürdiýdiňiz diýon men. Awa, mana gowum ýagdaýlaňyz. Näme doňyz otyňyzmy sagaman? Mana şu adamlaryň hemmesine yaranyp bolduran bolsa bileňizmi? Käşke yaranyp bolduran bolsa da yaransadyk. Näme agdyk işik diýoňyz maňa? Ha? Agdyk işikler geplemeli damyndy. Ha? Näme agdyk işik diýoňyz maňa? Bolamyndy şi. Gelişdimi size şi? Ay ultryýdyňyz. Nämeňizde ultryýdyňyz? Yaman erbede ultradyňyz mana siz. Awa. Mana şipille şiýerde şu zatlardan ganyň ýyzy gelo. Ganyň ýyzy gelo diýon men size. Awa. Bolduran zatlar ýadyň ay, bolduran zatlar ediň siz. Bolmaý duran zatlar näme ediňiz mana siz? Sen nämeňe maňa katyr diýoň? Katyr näme bolduranny bilýärmi? Ha? Nämeňe katyr diýoň sen maňa? Bur bädiriň bilen maňlaýyna berde gitsin, toda bädiriň bilen bile. Näme katyr diýoň? Hawa mana näme bolo? Ha? Näme bolduranny bir aýdyň sana siz şeýere. Näme bolo size? Näme özüňiz yaman ýek gördüräňiz, ha? Yaman arbalýaňyz siz. Näme arbalýaňyz ýek gördürüp? Hawa mana şeýerde bir zat bellep geçesim gelýärdi. Birinji bilen mana onuň aňarda akkalaryny tanadyn, ejelerini tanadyn, uyalaryny tanadyn. Awa. Öllere mana daş köprüň köprüsine barıp köprüden geçmäne gorkup ýygyna gaýtdyranlar da, bileňizmi?
Owa, sen iyiliğin videosunun üstüne mana jelepmişin abi. Mana näme mi bu ejesi nämemişin adip karnın doyduran olsa da sen etmedi al. Karnın doyo mu et? Owa, mana sen özüň onun munun kapysyna baryp bat-batyň bamy edip ýydyňa aç gaýtdyran habaryň bolsun o zatlardan. Sen onu etdironyňa karnyň doyurmaga çalışasyň. Owa. Bolo karnyň doyduran bolsa. Bulara näme diýilo bileňizmi? Bulara mana adama miňzi duran haýwanlar diýilo. Hawa mana näme sen ýene başlaýdyň? Sen näme maňa çybaçort diýoň ha? Näme ılgydyň sen? Yaman ılgydyňla sen? Akkaňma ýennimi sen? Ha? Öladyňyz ýöne öladyňyz. Hawa mana bugün men yaman oğudonda makyaj güzeliyim. Mana bugün ampar mana var o. Ayak aldığına bugün mana ampar ol. Hawa mana bek mana Hawa da mana ayağına söýgü buşlydy. İçe arasında söýgü gelo dip buşlydy mana. Yemekden gelon. Kapçyma mana mälidy. Mana salam arkadaşlar, bu ýagdaýlaryňyz. Men mana birine aşyk bolup, şu gede gowy dinleň mana ýönesiz. Men birine aşyk bolup aýdy bilmän ýördüm-de. Mana bugün meni mehri çağırdy. Gel. Geldim kafein kafe. Dije köse hakkımız mana. Bugün çıkış ediye ayağalyny iň soňky, iň täze, iň gowy aýdymlardanmyşyn. Awa, bärik diňe tans etmäge däl. Aşyk bolaňyza bir haladyňyza oňa söýgüňizi beýan etmäge geliňiz. Awa, mana aýdy bilmän men ýaly halat daşyndan gezip ýörýäňiz-de, ana onu aýtmana geliňiz. Awa, mana bu saýawan ma berdi, saýawanyň aşagynda aşk ýoşagy tüýkaňyz. Siz näme dükürdiýdiňiz diýip size hiç ileki adar berjegem ýokmuşyn. Awa, bärde diňe näme dilýär, kiçijek bagyt toýnam edip bolýamyşyn. Köse wakymyz bilen mehri, oňa size kiçijek surpriz bardy. Arkaňyzda haly goýýa, halyňam üzün ýüzünni paxtadan bagtly boluňy ýazgam ýazyp berýärmişler mana. Dogry-da mehrişka. Diňe doglan günleri, agza çary, toýlar kiçiräjik, şadyýan günleriniz, söýgüňizi beýan etmek üçin mana diňe şiire ılgap geliňiz. Hem şatlıklı hem onunla berde geçip bilýäňiz. Onda hem ýerde garaşat kafe. Sizin için, hem meňiz için açyk. Mana menen birini haladyn. Men günne şeýerde söýgüň beýan edene kadar mana men şeýerde gelip bilersiňiz, kimi söýýär, görüp bilersiňiz. Dogry-da gülüm. Gelin hem ýerde garaşat Hawa, mana men ýene video çekon. Indi birazjyk hereket Hereket ediň. Akkaňyza näme jogap berjeksiňiz? Goýuň indi şu ýylyňyzdäki aýdym sazyňyzy. Magay bolduňyz sizinde magay. Alyň. Hawa, alyň. Ilham turo, diňe ilham turo. Mana 6 aýlar günler geçipdir. Ýarjagadyň ona gujogy ýatdyň ama çykypdyr diýär. Göreňiz menen ilham turo. Alyň. Hawa, arkadaşlar goýmy ýatdyňyz otyňyz zaman öýçeliňiz goýmy, saglyňyz goýmy. Hawa, mana men şeýerde bir zat aýdasym meloda. Özüňiz günäkar, özüňiz. Menem mana İstanbul'a gelip şeýerde arra naturi edip gürläsim gelo. Öz dilimde gürlesem, ýola çyksam, atasyňyz gelo, böýtmäň indi. Menem kabul ediň öz dilim bilen kabul ediň. Owa. Men de näme dilde gürlesem, siz maňa näme böýdüňiz? Ha? Birazjyk özüňize geliň indi, böýtmäň. Şäher noça bolasym gelo meňem siz ýaly şäher noça gepläsim gelo. Awa, öz dilimde gürlejekmen, öz dilimde. Awa, kabul ediňdi. Nokta. Awa, arkadaşlar mana galdığımız yerden dowam etme wagtymyz ama yetip gelo. Diýdi horoz toğga diýär mana. Awa. Bildirensiňiz nerede galanyňyz ha? Hawa, mana gowy düşünüň. Awa. Gowy dinläň, şeýle gowy edip dinläň mana. Awa. Men soňky paýlaşan videom bar,
Awa. Aya aldığına taydıroğuz, bir yadoğuz. Awa. Nämemişin balağına üşedipsin. Ey şipille bu qaharım. Gelo gido. Awa. Şınıyınız işlädir onu olsa bildironsunuz da. Awa. Men bir zat aýdaýyn. Nokot goýdurarsyňyz burunsiz nokot. Awa. Böt maň dip men tanap bilemok indi. Köpüňizi tanap bilemok men tanaýyn diýen tanap bilemok. Awa. Böt maňa şuny işlädir onu adam şol bildirondyra. Üçdäle şo. Üçmüş o. Üçdäle. Awa mana öl adyňyz ýöne Türkmen köýnek geyip öldür adyňyz sapsy. Alın mana merjene geldim. Tamam merjen. Awa meni mana bak meýer ogudan ýeňdirdi. Awa gaýdylar size mana çykyp gelip ýaka, köýnek, taýar däl her görnüşini alıp bukjaňyz taýarlap biloňyz. Awa ogudan edip gelinleňizi geydirip biloňyz. Padarka iýerip biloňyz. Hemme zat edip bildiroňyz. Awa mana köp aýtdyrmaň indi. Geloňyz şu törtle bende. Merjene mana. Menem geldim. Görüňe mana näle ogudan boldum. Awa. Ýöne bir sançagy sizden gelmeli. Ýazyň öldürdüňiz ýöne tapsam. Mana. Näetdi? Hawa mana gowmy aýtaýlaňyz otyňyz mysagymanja. Ýaman bir aýdasym gelýär. Aýtmasam ýatylman otyneýmene. Aýtja eşigedek. Awa. Mana men İstanbul'a gelip samam. Sapsem mara pala bolonoğey. Sapsem hemme da tamam deyip hük gördüm oyunda hük gör gittim o tamam deyip bu näle oldu sapsem böyüttüm hemen pala bolonoğey. Çäre tapmalay bana tamam diýilmeýän yer ýokmy kare. Tamam diýmen işläp bolmaýan eş ýerde. Özüme mara sonky wagtda yaman pulum kene, sapsem kene, diňe sogone, elim şu diýdim göni alone. Indi özüme dözüp başladym hawa. Bir sogone mana habarçyňyz bolaýsyny. Ýöne bir bolmadyklar tamam diýip hük gördüm. Hawa mana siz gaharym yaman getiroňyz bolyn. Öňüme men kellem mana çiýiň maly bolansoň. Awa olam bir ýano birim söno. Haýano hem söno. Awa. Mana indi siz näme diýjek bolduran bolsaňyz mana meň ýüzüme ýapyşdyryp biloňyz. Awa. Näme diýjek bolduran bolsaňyz şeýere ýapyşdyryp biloňyz. Awa. Maňa o aňardan getgürüňiz gelmesine akylly bolmaýynda, bötmäňinde. Awa. Gelneý mala koýýseňiz. Yaman gowy doraýby. Çay bilen. Awa. Gaharym gelip bolýan gyýgyrtaňyz ekäwat, gyýgyrtmaňa böt. Maňa men bir gyýgyrsam goýup bilemok Bötmäň o. Awa mana. TikTok eýlesinden beýlesine öwürüp taşladyňyz böýtmäňa, çepbäçe urduňyz götüýdiňiz indi. Böýtmäňa. Mana gowmy ýagdaýlaryňyz otyňyzmy? Hawa. Mana şipille bir zat aýdaýyn, şipille mana şeýerde şugun bir zat aýdaýyn mana. Men bu joramada ýek gördüren bolsaňyz diňlemäň. Mana men bir joramada şeýerde şu maňa aýdy, näme diýýärdi ýa? Men sen etmeýdi ýa maňa. Men näme etdim durýanyňyşyň wa diýdim. Yok diye etmesen diyor ama dur sen bötme dedim sen bötme dedim menendi ile bötme dip özüm bötüp kaldım özüm bötüp börna özüme durduğum ele men bötüp börsün bolan menendi hemme kişe bötme dedim özüme bötüp börna özüm bötüp börna durduğum ande. Awa gomen. Awa aramız şu olsun. Hemmäňiz bilen aramız şu olasyn bolamy? Bolamy şu size? Aramız şu olsun. Näme men ýaman lakm etdiňiz size? Ha? Näme aramız şu olasyn baryňyz bilen? Gomen awa.
Oturuyorsunuz mu? Mana adam pağı kapille oturup burada pikire doğu biliyorsunuz mu? Mana ben 3 ay, 3 gün, 2 saat pikir ettim. Adam pağı var, kemirskal olmasın ey. Kemirskal olmasın o içili. Mana ben beri algayım ma, algayım. Algayım beri dön şoray, algayım beri gidiyor. Algayım beri ol kalo mana, ödüme gelo, algayım beri bolo. Ben öyle böyle bolday. Tüf diyesim geliyor o. Tüf deyip kutulmengli diyesim geliyor. Bu algı beri dönmesi bolon o. Manlayı gare adam paket. Mena şonna oldu meyindi bilem o. Siz neyle? Bu kelakkamı da ma gidip paraya yukarı. Kelakkamı usta ey. İnden otur vermeli kadanın bedin bitin aşağı. Ey oğlunlar. Söylüğümüzü aldatmağa ey oğlunlar. Böytmağa o. Bugün bana coram ettir. Karader ak köpük olup ağlak gel o. Dur dedim o bir gel o sen dedim. Näme oldu dedim o. Nämemişe söylüsü akşam bana başka bir kız bilen yazışı otuymuşsun şonda tutuptur söylüsünü. Bana da indi näme etmeli. O minne koda oturun da näme edecek bana sen dedim o. Şimdi bana da sonra da şolor mengli diyor cankık cunkuk edomu ka diyor. Doro dedim o. Cankık cunkuksuz bir hayat var mı? Cankık cunkuksuz bolmadı dedim o. Sen beter ağladı. Beter ağladı o. Dur dedim ayıral diyor bana. Dur men özüm ayıramağın tek dedim o. Cankık cunkuksuz bolmadı dedim o. Mana gomi. Yönü otede oturma diyor bana o ablamaydı bana. Gidin lük sirak deyin dedim bana beni. İnanmadım ey. Yine şu kayıttım var. Hakikaten kene yama hayat bari kene ya oğlunlar beyler. O abla ay verdim. Yani iş. Gördün mü? Yaman am pattın la beni. Bugün yaman am poron gülümüz he. On parayı otur. Ni dotis ay abla. İstanbul'da. Taşta he abla. Mana görmüşsünüz. Men yana mana şpille yine yaman qaharım gel o şpille o. İskender videoçu. Mana anarda sen video alacak dip öldürdün reklam ettirdin ay. Video aldıran yerine bilomun sen video aldıran yerine bilomun niye aldıranın? Bötmay. Süleyman men sana ayttım bilomun. Süleyman dedim şu go video aldırama dedim. Go video aldıran diraşı dedim. Sen ama ayttın o alo dedim. Sulik. O alo dedim. Men sana videosunu uğratacak onu böyle. Ne ediptir o ne? Ne ediptir o videonu? Men maskara etti karındaşlama. İskender videoçu. Gayret et bötmeyin dey. Bötmeyin dey. Gayret et o ey. Adın yürütecek onun böyle video çekmez aldıran yerine sere da. Sulik ödün pulun töle. Töle pulunu. Gomin mana? Näme dong de? Oturuyor mu saman? Ben yer oldu. Yok men oldu mu da manglayar bol geçmer oldu mu karayindi. Mana 3 haftadan qarpız gidip doğru yaman gidip 3 haftadan ödem bana. Bir yaşatacak yok mu men pakiri? Oturup mana aylık sana aley mana getirdim dip elime bir paçka pul verecek yok mu karaya bu dünyada men şöyle Türk geç gitmeli oldum bey. Yine 3 haftadan karpuz. Bötmana üşüp çarşıp han toy edelin ey. Şimdi bötmana bolun o. Gomin ya telimiz oturuyor mu? Näme doğumuz? Mana men aşıgedek yine yaman qaharlı öňüňize çykon ey. Mana aýtdyransynız ýerigedek men sen yaman qaharly ýazdyranňyz amma bilon. Näde qaharlanmajak? Bu näle ıs boldy ey. Is bol gitdi ey. Diňe derlädi ona ey.
derlap ölüm, işlap mana zordur aylığa yeton, aylığa mana o vavrodan gelo gido, derro o vagito. O men ayttım, şeýlek sen gel diýdim. Aylyk ayttım, aylygam asker ücret o, asker ücret. Ozaň aylyga garaşdym ma düýnüň üstüne geldi. Ey aylyk gelen unum aldım da mana näme etdiň diňa? Yatagyň üstüne şöt durup serdim ey, özümçe. Komple polni serip çıktım o me. Serdikden soňra mana odan eşiklemem geydim de mana üstünde yata. Owa. Näme diýdim diýa? Bir ay men seni idare etdim diýdim. Bir günjügem sen meni idare et diýdim. Owa, näli bolok, bir görmana sene men diýdim. Owa. Yattım ey. Gije da bir kim nämem bir masaj edolar ey. Eýleňe urulýan masaj, beýleňe urulýan masaj. Ey. Ýönüme ýaman evet gydygydyň netur ey bular. Gydygydyň eloro. Awa. Gülüp çıktım İrle turup men aýtdym, ay sen sag men salamat diýip urutyp göberdim Böödür öýtmedim Bööttü gije bile bööttüler. Masaj o. Awa. Gydygydyň elodiňe. Yüzümem çiýip durdum men dagam özüme gelip bilem ok mana. Awa. Sen demek görüňey. Näli gydygydyňyz gelip bir görüň any. Yaman gowy ey. Böötmäň etip görüň arkadaşlar bu men näme doňuz siz? Bamsınız? Meneme ýok bol sizeme ýok böt. Mana biziň maloy bar maloy. Howa. Arada awada da bir ılgydy eture diýdim maloy diýdim ılgama sen diýdim sallanoň diýdim sallanoň maloy diýdim. Howa. Näme üçin ılgamaýyn diýär maňaýda. Duro diýdim ılgap berdiň bolamy. Sen baş olup ılgasaň diýdim kimler sallanmaz mana şu ýerde diýdim Hawa bötme diýdim Hawa o geyipdir akzad bir ılgydy uro bötmesin Hawa näme üçin ılgamaýyn diýär maňaýda ılgamaý diýdim ılgama iýeniň siňo diýdim iýeni siňo öňeme awtobusyň ortasyndan girip ilki gapysyndan çykomş Hawa. Mana söýüli kolhozdaşlar gowmýa daýlanýar. Oteňimi sagaman. Mana şepille bara. Birzat aklyma gelýärda. Men aýdym, daýdan pahyr mana daýdan madymy. Oňam äri wady mana hytyr diýip, hawa. Olar iki hytyr ýastylar olar. Bir alkaş. Hawa. Oňam alkaş mana daýdamyň maňlaýyna çykanda. Hawa. Özüm mana ara maşinleri maşinleri bir yapýardy. Maşina orady, garajy bardy, howlyn içinde. Owa. Ay burun mana ýanyna gelýärler, man maşina urt mana hytyr nerede diýär, daýdamam begen o daýdy. Mana hytyr diýär, jymaýa gitdi diýär. Owa, jyma gitdi diýär, bu jyma näme diýär? Mana jyma gitdi diýär. Owa. Ay soň bir serse mana hytyr ýok. Owa, hytyr gelenok jymadan gelenok, jyma gitdi jymadan gelenok. Ay şuna bir seredeýin diýär da mana bu garajyň içine giro, girdi içi boti hytyr. İço. Owa, hytyr ýaz bolar iki. Owa. Mana diýär, daýdamam aglap başlady da, hytyr içme diýär. Mana diýär, ýaňy jymadan geldiň, jyma uny bugün içme diýär. Ağla başladı da mana. Onu hytyr aýdy. Güllem diýär, sen ağlasaň menem ağladym diýär. Güllem sen ağlasaň menem ağladym diýär. Mana jyma güni. Mana indi aýtmak islädir ondadım. Mana şeýerde otelde işlädir onlar bilomyny. Näme üçindir otelde işlädir on? Jyma güni, jyma güni elolar Jyma güni elolar otele. Indi men näme diýin? Otelde işlädir onlar bildirondyr muny mana. Men näme diýjek? Bolduronmy bilolar bular. Aýdyň indi. Men şeýerde näme diýeýin? Owa. Bilem oy. Mana işanagadan ruhsat alyp gelýän bular näme? Mana jyma güni bize ruhsat berdiň bular näme mi? Gelip mana otele gelip
Bolonoy bulay bu näli boldy böt. Bana bir cymağam bir cyma diýilýän ladyň bir özelini goýuňa ey olanlar. Böt maňa o. Cyma diýip bir zat bar o. Owa, mana Hıdrakka mädama düşdi. Owa, Hıdrakka diýip mana Hıdır diýip ağlak geçodi daýdan pahyr. Mana Hıdır öldürdi ters okap, eliniň tersi bilen okap mana sen öldügay, sen öldügay diýip öldürdi mana özüm mana jitdi güle batdy ýaşap ber ey bu näl boldy? Bötmaň o. Indi mana İstanbul'a gelip mana şeýerde bilen cuma güni bolduryna kena hemme zat ey. Cuma gara şory kena bular. Nä bödora? Owa. Siz bötmaň ey. Türkmen erkeklerimi siz bir bötmaň o. Bötmaň indo. Bu näl boldy? Näme bolary? Ha? Bu TikTok ne taşladı? Aşık etti önüne biley. Men bu ada mana bir koççuyda mana aşık olan olsam 10 san sığırım oladı 5 sanam geçim oladı ey. Siz sağıp çekide atıp ağzıma mağız yoklap yatıyordum o öydü. Halin üstünde ova. Akşamlarına da daşarın sulap navedin aşağında tapcanda. İki özüm iki elim TikTok'tan ayrılan o gece okuyor bu näl boldy? Ha? Siz goňmy? Siz goňmy? Amparyp mana batçeşip alampeňiz mi? Howa. Bana ýagda bolany ankam açdy. Aş gitdi ankam. Howa. Goňmy mana? Näme doňdo? Ýetip gitdiňiz ha bötmaň o. Siz yaman söýüňiz mene. Alyňa saryň. Sardan göberiň ben sany. Yaman gowy. Hawa man şüpille gitdim gaharym melde gitdim o saralyp geldim o mana aýaldyna ýa. Owa. Ýa mana ýa diýor mana. Ijakka diýor. Ijakka diýse de ýa diýor mana. Owa. Näme doňdy? Owa han toýa deliň diýdim ha var bolmady. Sizde ne? Meniň ular bolany Askaraň ýok men pakyr. Yaman gidoray. Yaman gidoro. Bu näle boldy? Arkadaşlar goňsunuz mana. Bizim bu daşy boldygydymy var, Aknurjan şoň akkauntdan ýapdyrlar. Üýşüp agdy bir bolup akkauntdan etiketlejek, şonu bir takip edip agdy birleşip mana şonu bir takip edip bilmeriz. Muş bilmämiz belelikde. Gaýrat. Hawa kalkozdaşlar mana adam pakyr ýat ýurtlarda käpilleçik oturyp mana özüniň owasynyň original zadyndan iýesi ýeloda. 6 ay boldy. 7 ay bolandyr indi. Owa, bir iýesi melo käpille. Men aýtdym, original arwal getirip beraň maňa diýdim. Getirip beraň diýdim, molin bolo diýdiler mana 7 ay boldy. 6 aýdan geçdi. Jaňe don mana maňa aýtdylar bilemok ýa men alda dolarmy näme mara gidipdir. Ara awaz adamyşyn. Owa. Arşipille mana wagty ýokmuşyn, göwrelmişin. Owa. Mara gitdir onu zamana geldir ondura, öz ketebine girdir ondura, mana ary. Ardan görmäňa siz emme zady getiriň ha. Men pul ber ona. Gülçina. Mana nädipdir gülüm. Bula yaman. Sabır men wurkerde mana bu. Indi men şäher noýça diňe. Bilomy? Diňe şäher noýça gidor. Elime dogudan gelşene bulay. Hawa, mana goňmy ey. Näme doňuz gepbeňiz mana amparyp näli gido? Gidomy? Gidomy durmuşyňyz? Owa. Bötme diýip bötmeleken o. Bödüp ýaşamaleken o. Diňe bödük gezmeleken o. Owa, bu näli boldy? Bötmaň diýip men ýalňyş gezipdirna, şiça kaçenli.
Owa, bödü gitmeleken oldu mu? Basan yerin polisa, Basan yerin polisa. Kaçaga. Owa, bötme dip yaşap men haçana bötme dip bötmeleken gün üstünden geçip gitmeleken bu ne ayle bolo? İnti ne ayle bolo bi? Owa, ne etmelindi? Bötçegey menanti şiyerde bötke. Kalvotaşla goğum ya derlemez otimunu sağman. Owa. Şiyedek mana kömöge dineyinde. Şiyedek mana göğünlük verin oyunda. İndi bötmesinler oyunda. Owa. Hani aydıl oramana çağa kan ağlamak utanç dediler diyor mana. Cahil kan ağlasan mana yanıptır kıyıptır insan kudana aşık oluptur diyorlar mana. Yok şiirde yok ondan ağlamak men fakir. Owa kazançtan ağlaydın kazançtan anardakılar aydın pul soramağını koyun oyunda. İndi böt mağa koyun oyunda. Yok şiirde yok. İti koğup yerinde yaton men iti koğup yerinde yaton. Owa, dişimin kırın soğuruyup ölüyüp bana asker ücret için bana ne ünlükler çek onu. Men şiirde koyun dayını da bol dedin Owa, kelak kamam kal gitti, kelak kamam kal üye pul topla otin ağaçtam kaylo into. Bana el olday. Owa, bana söýgüli vatandaşlarım, Türkmenli üçün bir waslayan vatandaşlarım üçün Türkmenli üçün bir wasayn. Yine biz bugün oğudan aynamıza mihmançılığı geldik, hemmemiz belelikte. O gıylar bilen üyüşüp oturuz şu an oğudan olup ingo masada, ingo gıylar olup, Odaya şükür. Yine Gülçınar'ım. Aynam. İyi akşamlar. Ay özelim. Hemmemiz belelikte üyüşüp, oğudan olup. Mana bugün şil kerşip oturuz. Gatıgı günün biri oldu aynam. İyi ki tanıdım sizleri. Gatıgı günün biri oldu. İnşallah. Size bu bugünkü günümü siz bilen paylaşayım dedim. Hemmeniz için ve Türkmen dili için, sizin için. Tolunurcu günler bilen size gürleyen oldum. O hemmenize sağ olsun aydan. Yine Türkmen diline bırabassın. Mana kalgozdaşlar cahpaklara geldim. Bir şakaysa mana çorba, etli çorbasından aldım da mana petir çöreğim doğrap, üstüne de mana soğan koyup gacırdadım. Yaman gitti. Mana kalgozdaşlar go'mey yadaylanız otuýuňuz mu? Näme doňuz Owa. Mana men aýdan adam paýr käpillejip oturyp mana İlemeğde çok bolup dişlerine koyup ölür yalı bolonda mana adam paylaşonlar lezzetli vada mana mesela öldüm mana taydı ondan de bir de mengde çok bolup o öyle olmuş bu böyle olmuş deyip ölüp giderim yala hiç kime de mengde bilmedim şu duranyamda durdum durup gittim mana bir yaş vaktım Türkmenistan'da vaktım suratımı gördüm da men soňam Türkiýe gelen suratımı gördüm O 2 gün ağladım özümü görüp mana Türkiýe gelemde iyi harp bolup gelipdir indi za harp bolup galypdyr za harp bolup otyna men indi köpçülükde özümü gördüm bötmeleriň sebebi bar eken kalgozdaşlar mana go'myň otyňyzmy sagaman mana men bugün özüme jogap gün mana özüme seretdirmäne geldim nira diýse mana bir oğudan Türkmen oglanymyz bar Serdar stil mana. Hemen taraf. Menem stil ne dip çıkararsın aşı yerden şu gün. Mana uzun saçlı, kelte saçlı, gara saçlı, ak saçlı, gök, tapağı diyor, kaysı olsa da mana. Gaşan oran var yas mana. Özümüzçe bugün nini odanlarsına. Mana odan ol. Özüm bugün terden döretmene geldim. Seçim ne mederi? Saçımı nime? Kofya. Kofya dost mana. Kofyadan soňam görürse özümüze göre mana moda olup. Onda başladık mı? Hayırlı uğurlu olsun mana meňem gelişim, seňem işim, hemmesi. Gyzlar çıkın mana oğudanlaş mana gelin Men ya makyaj güzel bolup gezmän gelmedi ama şöyle doğal güzelim olmalı. Arada buraya käpillejip. Mana biz onda başladık. Soňundan goýar mana. Şuňanda. Kalgozdaşlar mana
hemme çağıttan gatı göröndürün men. Owa, şipille şiyerde aytıp geçeyin o indi. Gatı gördüm o bari gıttanım hindi hemme bilen gepleşek galo. Owa, mana aydayın. Owa. Yaramadım ey. Bilim ağırdı kalvotoşlar. Sapsem bilim durdu. Durur da. Pas etsen egil. Tuvalet yuksan egil. Musur alsan egil. Bırat alayın diysen egil. Owa. Koşunmayın diysen egil. Başka türlü egil. Owa. Mana. Bir egilmeyen zat yok mu karayı aytsanız lan ayinde. Bir egilmelin lan o. Men bir egilecek gel o indo. Indi boldo indo. Owa. Durdum oyunda gitmen kam üye barman kam indi garba boldu indi garbatı boldu indi garbatı deymen indi boldu indi garbatı oli gardım o uva yürüğümün eyeleri söyül kalgozdaşlam kovmim uva men näme ettim deyin amana näme edip böne men näme edip böne özmem bilem oğa üyde aňarda Tavun şampunçuk sattırayın dip mana özümçe aburotçuga deyin diyen oldum da özümçe. Oturayın da osuruk. Uva. Mana olurum gidip savun şampuna gidip geliptirler savundan malını da şampun ma sıroğu geçen şampun ver kıptırlar eden vank olmadan bildiron sana aşodatları. Uva. Sıroğu geçen şampun onu da mana gel olur mana almam gidolar var yuva saçıkap katap dura. O idine getirip gidolar. Düştüm mü bana $400 ubit ka? Owa. Sen alan savunun pulun töla sen savun al gittin ha? Owa. Sen onmur pulun töla? Oğusunun pulun töla? Gomiŋu kalgozoşlan otiniz mu siz bamsınız amana? Mene barakenim öňüňizde şöttüren olwa tümaş bille. Barakenim dik gowotin owa. Gıylar mana indi gepleşek oğlanlarımızın, tanacak oğlanlarımızın gow garap barmaly bileňiz mi? Yüzüne seredip yüreği o kendi imel dalakeni şıňa yaman göz yetirdim men. Huwa. Indi şılaň wara indi şılaň. Gumolowny warladyp barmaly. Indi şılaň gumolowny görüp gitmeli. İşe ýerden gumolok çıkarmajagymyza çıkar gumolowny diýip indi gumolowny analiz etdirmeli. Men indi şuňa karar berdim. Huwa. Şulaňynda men gumolowny görüp analiz etdirip ondan soňra gepleşmelekeni. Owa gıylar indi ýürek çözenok. Gow garap barmaly keninde owa. Mana aýday men naly bolamaň. Owa. Boldo indi bol dediň o. Oğlanlar ýakmaň o. Kalozlaşam gowmeň o ýagdaýlaryňy otyňyz masagaman. Owa. Özüm aýtmasam sapsemey wapşe gitdiňiz o siz o bötbaň indi boldo indi. Hani partiler başlasyn o. Valis edeliň midlag edeliň o. Indi boldo. Elele bereliň o. Indi elele kol-kola bolalyň o oğlanlar. Gıylar, bir duşalyň, sataşalyň indi bir yerlerde o. Saptem çökü gitdi indi bizler o. Bu näme bol gitdi? Owa. Mundan ýagdaý bolan o, açan men sir süpür bilen. Ani taýarlanyň indi otudyr mana nime wa party wa. Owa. Gelmeseňiz gatdy görmäň hemmaňyz gelýäňiz mana, hemmaňyz gelýäňiz men garaşon şu ýerde. Owa, midlaga dosa walis edeliň ondo. Boldo ondo. Munça wa şunça garaşdym ondo. Owa. Boldo özüňizden bilip maňa bir teklif edermi kaňar diýdim. Ýok, sizden o, siz adam bäl o. Gomiňa kalgotoşlam otyňyzmy? Owa. Mana men aýdyn ýaman söýün maňyzy goýagaýňa indi. Bu näme bolup gitdi? Indi bötmaň ondo, indi durdum o men o. Boldo ondo. Men bir owadoşum maty goňşym huwa. Goňşy diýseňem bolo, oňa näme diýseňem bolo gel şo. Şu wagtda çen aýda mokdum TikTok açyp bir video paýlaşyp başlan günümden şuna kadar şuna çenli ýöne söýünüp ölada bolo. Ýöne söýünüp bero. Özünden habar ýok. Owa, elinde haçan görsem aşykdyr elinde aşygy da şu süýkap haçan görsem süýkap oturandyr şöttürüp. Owa, ortasyna da kurşuny goýup. Soňra mana 6 sany aşygy öňüne goýup aşygy aljak bolup owa. Emeden tanadyn. Owa, pat doýnadyňa sen patty bir patty iki patty diýip. Owa. Intagam elinde patda sen o. Pattyň ýerinde galap ýöňa sen bu aýda çenni men bil ona. Bildiron